Assalamu alaykum mehman vatandaşlar. Soňky döwürlerde internet ulgamyny yalan myşmyşlar ýaýrady. Ýöne edil halkymyz mehriban ýyleşýärmi? Bu zatlaryň hiç birine inanmaň, hemmesi yalan. Çünki Ak Muhammed Belsapar diýip watanynyň gadryny bilmeýän bir insan watanyň hakynda yalan myşmyşlar çykardy. Ak Muhammed Belsapar senin bu etýän haýynlygyň watanyň öňündäki haýlyň elbetde halk ýadyndan çykarmaýa. Ak Muhammed Belsapar magtymla tamyl hem belläp geçýär. Watanyň öňünde ýabykly adam, iň bir günäli, iň bir jezaly insanlaryň biri. Şoň üçin öz ýurduň, öz watanyň, öz şanyň gadryny bilmeseň, elmydamy öz halkyň zarynda gezersiň. Ak Muhammed Belsapar ýene bir gada gaýtýas, öz arkadamyz barada elmydama hak tagalladyn onuň afudy halky jan sağlyk dileýär. Ýöne senin bu etýän şyltaklaryň, bu etýän yalanlaryň hiç haçan ýol almaz, hiç haçan rowaç bolmaz.